Azatlygyň habarçylary gogaça eken daýhanlaryň köpüsiniň büýük hasyldan hem tamasynyň azlygyny, sebäbi 100 günläp suw içmedik gogaçadan hiç bir netije garaşyp bolmajakdygyny habar berýärler. Ahanyň tas ähli etrawyna martyň ortalaryna ekilen gogaçalaryň 95 göterümine şinni hem suw berilmeýär. Daýhanlar gogaçalaryň eýýän tas ýaryp hasylyny ýitirendigini aýdýarlar diýip ahalla habarça aýtdy. Azatlyk bilen anonimlik ýagdaýyna urlaşan hünärmen suw ýetmezçiligini Garawum derýasynyň aralyk kanallaryň we ýaplaryň arassalanmazlygy, suw geçirji turbalaryň hatardan çykmagy, hasanygy bu işe döwlet tarapyndan ulak gowukdaýary ferişde göýberilmezligi bilen düşündirdi. Kak etrawyna kärine ýerine gogaça eken daýhan häkimleriň gyssap ir baharda gogaça çigidini ekdirenligini gurrun berdi. Öz elimizden gelýän işi otogmuz edip ýörüs, maşgalamyz bilen işleýär. Sebäbi gogaçany hasal ot çöplere bastyrsaň, ol boýalyp gow hasyl bermeýär. Ýöne hany wada berilen mineral dökünler, hany suw diýip daýhan büýlem eken gogaçasyndan netije bolmajakdygyny aýtdy. 100 günläp suw içmedik gogaçadan nähil hasyla garaşjak diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Emma o adamlary suw nasoslary hatardan çykypdyr. Ýogsa ýylda 2 gedek her potraçydan 60 manatdan nasos üçin pul ýygnaýarlar. Emma täze nasos almaýarlar. Ençe meýil bäri şoldur köne nasoslary alyp gidip bejerdip gelýärler. Olaram uzak işlese 2 ay işleýär diýip kärinlesi adamlaryň nasosdan iňeginiň diýilmeýändigini aýtdy. Ekini wagtyny suw berilmezligi diňe bir ýa 2 tragyň meselesi, bütün ýurduň meselesi bolup, soňky 10 ýyllykda hassa çuňlaşdy we suw üçin arz şikaýet edýän adamlaryň ýyl-ýyldan köpelmegine alyp geldi. Ýöne yerli häkimetler meseleni çözmäge, suw desgalar üçin hökümet başlygynyň öňüne mesele goýmaga derek kärinleçiler gorkuzmagy saýlap aldylar. Bu ýyl alınjak paýta hasylynyň ýagdaýy barada aýdylýanlary ýokary derejeli bir çeşme hem tasdik etdi. Öňkü ýyllarda bolşýaly daýhanlaram döwlet hem ziýan çeker. Emma dökün tehnika tenderlerini yglan edip haýsy wot köp para berse şonuň bilen şertnama baglaşan resmiler bu zatlary alad etmeýär diýip azatlygyň çeşmesi aýtdy. Azatlygyň olal habar berýäli hökümet başlygy 19-njy ýylyna geçiren mejlisinde daýhanlaryň suw üçinçiligini dören agyr ýagdaýy gytaklaýyn tasdik etdi we anyklaşdyrmadan bu ugra ferişde goýbermek meselesini gozgady. Emma ol ferişde haçan goýberilýär, nähil ulanylýar, bu ma'lum edilmedi. Türkmenistanyň ýylda milliardlarça dollar ferişde hökümet başlygynyň bir özüniň karar bermegine ykdysady mansy gümürtük desgalara goýberilýär. Suw desgalary ýatdan çykarylýar.